Türkmenistan Taliban hareketiniň gökýüllerini Aşgabatda çağıryp, Transawgan gaz geçirji proýektiniň howpsuzlyk meselesini maslahatlaşdy. Taliban hareketiniň täze idaratynyň ýol başçysy Molla Abdul Gani baradaryň baş tutanlygyndaky delegasiýa Aşgabatda Türkmenistanyň daşary siýasat idaratynyň ýol başçylary bilen duşuşuk geçirdi. Bu arada Türkmenistanyň daşary işler ministrligi 6 fevralda habar berdi. Gepleşikleriň barşynda taraplar Awganistanda paraqatçylygy we durnuklulygy ýoly goýmagy saklamagyň hem de saklamagyň derwaýystygyny bellediler. Şeride Türkmenistanyň Owan halkyna berýän goldawynyň hususan energetika uly hem haragatnaşyk ulgamlarynda Owan ykdysadyýetiniň ösüşine berilýän ýardymyň aýratdy nyktalandygy resmi maglumatda aýdylýar. Aşgabatdaky gepleşikler Pentagonyň golaýynda Taliban döwrüniň geçen ýyly Birleşen Ştatlar bilen baglaşan Owanstanda parahatçylygy döretmek üçin ulalaşyk etatynda öz üstüne alan borçnamalaryny ýerine ýetirmeýänligini aýdan wagtynyň iýiz Ýa-ni geldi. Talibanyň tiýatry daýratynyň wekilleri Owgan halkynyň awadançylygynyň hem gullap ösmeginiň üpçin edilmegine gönükdirilen infrastruktura taslamalarynyň durmuşa geçirilmegini hemme me taraplaryň goldaýanlygyny beýan etdiler diýip Türkmenistanyň Daşary işleri ministrligi ýa-diýar. Owgan wekilleri medpowata ýüzlenme bilen çykyş etdi. Jurnalistleriň sowallaryna jogap berdi. Talibanyň tiýatry daýratynyň we toparynyň wekili Muhammed Suhail Şahin Türkmenistanyň çaqylygy we gorkudan mihman sörlü üçin Türkmen tarapyna minnettarlyk bildirdi. Ol Türkmenistanyň Owanstan baýatynda alparyan syýasatyna şeýle-de goňşy ýurdun häzirki wagtda dowam edýän we geljekde hem berilcek köp yıllık teatı hemıkta tadı olduğuna onayın baha berendiklerini aytti. Türkmenistan musulman gongşi bir tarap devlet olmak bilen uzak yılların devamında Uanistan'da parakatçılığın yola koyulmağına ve yurdun ötüşüne gönüktürlen başlangıçlarla iyidigilerle çıkış ediyar deyip Muhammad Suhail Şahin öz kereketinin devletin çeğinde durmuşa geçirilen ehli mülli taslamaların Guryglydygyny üpjün etmek arkaly uwan halkynyň awadançylygyna hem ýurdun ötişine täldemli goşant goşmaklyga çalyşýanlygyny bellidim. Хусусан дол Таливан хереккетинин топ ва бийлик инфраструктура таслымаларынын дурмушу кечирилмегине хамда хопсуллугунун үчүн эдилмегине долу голда янлыгын ыктыды. Азатлык Афганистандагы хабарчысы Таливаннын тиятий делегациясынын башлыгы Молла Абдулгани Барадарын ресмий ашхабадын чакылыгы менен Түркменстанга баранлыгын Оган медиясына салгыланып хабар берди. Афганистандын Ариана Ньюс нешри хем Молла Tanowan standartit haslamalara barada maslahat edenligini habar berdi. Neşir bu maglumataty Talibanning sözçisi Muhammad Nayem asalǵan we ittim. Nayemning sózlerini órer bilen bermek we hem ara alıp maslahatlashılıp tur. hususan da hem demir yol yalı úli barada gúrrunǵ Nüpbogatın xabarına görə, Mollu Baradar Katarın payitaxti Doğada Qabuldaqi resmi hükumet və birleşən ştaatlar bülən geçirliyən gipləşiklərini ara salıb sevittəki yurtlara siyaxa de dəyər bu saparın çəyən dol geçən heptənin ahirində ministri Cavad Zarif ilə də uçma irana İrana vardı. Eurazianet nesri Talibanın Top gaz geçirjisine bildiren goldowny aşgabatda birden Bakuň arasynda hatardaky dawaly gaz ýatagy barada gelen ylalaşykdan soň Türkmenistanyň gaz eksporty taslamalary wagtda birnäçe hepdeniň içinde gazanan ikinji buly üstünlügi hökmünde häsiýetlendirdi. Sebäbi Azerbaýjan bilen Türkmenistanyň 30 ýyla çeken dawada ylalaşmagy ahirinde Transxadar taslamasynyň amala aşyrylmagyna we Türkmen gazynyň Ýewropa bazarlaryna göni çykarylmagyna mümkinçilik döredir öýdüler. Şeýle-de Neşir Taliban toparynyň qarashılmadık yerden aşqa vaad edən top taslamasını uzaq vaxt bəri qoldayan Birləşən Ştatların aracılığının no duran olmağının ehtimallığını yalnız diyar Pentagonun mətbuat sekretarı John Kirby 28-ci yanvarda jurnalistlərə Taliban zorluğu azaltmaq və Al-Qaeda bilan qatnaşıqlarının yüzə vurmaq varadakı borçnamalarını yerinə yetirməyər dedi. Ol terrorçuluktan yüz övürmese ve o anistanın milli hopsuluk güyüşlerine karşı amalaşırayan zorluklu hücumlarını duruzmak varadaki borçna namalarını yerine yetirmese ılalaşılan utkaştırma alıp gelecek anık yol yodani görmek katı kıyın ama biz henide muna ıgrarlı bolp kalya rastayıp kerbe Geçen fevralda Birleşen Ştaatlar ve Taliban arasında gelinen ılalaşığı göre sövüşücü tuporun beren hopsoluk kepillikleri şol sandal kaydevlen arağıtnaşığını kesmege taatında daşar yurt güyüşlörünün eklesi 2021. yılın mayna çenle uanstandan çıkarılmalı deyim. Taliban topor nung sivitdaki yurtlar blen ovan standaki paraqatçilik pratsesi ve bilim hem sağlığı saklayish meteliler varada gechiryan geplashikli rivavatta resmi qaulun pazitsasi mealim edilmedi. Ovan hukumeti bu arada çıqış etmedi.